Hemmeňize salam dostlar, siz bilen Türkmen Trader. Bugünkü videomuzda airdrop barada gurrun ederiz. İlki bilen airdrop näme diýen soraga jogap berelim. Videonu soňuna çenini seretseňiz, edil häzir dowam edip duran airdrop barada hem aýdarys we mut kriptovalyuta gazanmak mümkinçiliginizi elden gitirmeň. Durmuşda biz täze bir zat açsak, meselem dükkan ýa-da kafe, ilki bilen onu reklam etmeli. Kriptovalyuta dünýäsinde hem edil şeýle. Täze bir moneta ýa-da token döredilende onu köpçülige ma'lum etmek üçin mugut paýlaýarlar. Esas üns bermeli sözümüz mugut. Edil Instagramda geçirilen konkurslar ýaly geçirilýär. Siz proyektiň sahypalaryny izarlaýarsyňyz, like goýarsynız, dostlaryňyzy belleýäňiz we şo meňzeşler. Ýöne Instagramda diňe ýeňiş gazanan adamlara bayrak berilýär. Bärde bolsa köplenç ýagdaýda gatnaşan adamlaryň hemmesine hem bayrak berilýär. Ine şu zada hem airdrop diýilýär. Soňky wagtlarda geçirilen airdroplardan iň üstünlükli geçenlerine meselem edip Uniswap we Kusama proyektlaryny alsak bolar. Uniswap birja airdropy geçirip Uni tokenini paýlanda referallary bilen bilelikde 245.000 sany Uni token alan adamlar bar. Egerde Uni tokeniň bahasy $40 bolanda satan bolsa, $9,8 milyon bolardy. $9.800.000 mut. Elbette her bir proyektden şeýle uly pul gazanarsyňyz diýen adam ýok. Ýöne her byçy sezonda bir-iki sany gowy proyektler airdrop geçirip biler. Hemme ýerde bolsa ýaly, bu ýerde hem bize aldaýan kezzaplar bar. Şonuň üçin airdroplara nädip gatnaşmalydygy barada bir näçe maslahat bereýin. Birinji maslahat: airdropyň mugut zatdygyny ýatdan çykarmaň. Käbir proyektleriň özleri hem alda pul sorap bilerler. Ýa-da proyektiň adyndan size ýüzlenýändigini görkezýän, ýöne proyekte umuman dahly ýok adamlar hem sizden pul sorap biler. Airdrop'a gatnaşanyňyzda hiç kime hiç hilik pul, kriptovalyuta, token uğratmaň. Airdrop'a gatnaşmak mugutdur. İkinji maslahatym online gapçyklaryňyzyň açar sözlerini, gizliň açarlaryny hiç kime bermeň. Ýagny paroliňizi hiç kime ýazmaň. Airdrop'a gatnaşanda diňe sizin gapçyk adresiňizi soraýarlar. Aldap açar sözüňizi aljak bolsalar olara inanmaň. Üçüncü maslahat: gapçygyň adresini soranlarynda dogry we dürüst adres berjek bolun. Her bir tokeniň özüniň blockchaini bar. Ýagny käbir tokenlar Ethereum blockchaininde işleýär we onuň tokenlerini kabul etmek üçin ERC adres gerek. Käbir proyektler bolsa Binance Smart Chain blockchaininde işleýär we onuň tokenlerini kabul etmek üçin BEP20 adres gerek. Käbir seyrek duş gelýän airdroplarda bolsa umuman başga adres sorap bilerler. Egerde Trust Wallet ýa-da MetaMask kullanýan bolsaňyz, ERC we BSC ýani BEP20, BEP20 adresiňiz bir meňzeşdir. Ýöne şonda da ýazýan adresiňizi üns berip dogry we dürüst ýazjak bolun. Dördüncü maslahat: airdrop geçirilende proyekti döreden adamlar köpçüligiň ünsüni özüne çekmek üçin tokenlerine uly baha berýärler. Meselem, siz 100 sany token alarsyňyz we hersiniň bahasy $2 bolar. Jemi $200 size mut beriler diýip ýazýan bolsalar, siz şo ýerden diňe 100 sany token diýilip ýazylan ýerni kabul edin. Tokeniň bahasy nähili boljakdygy belli däl. Size 100 sany token berilse, onuň her birini 2 centdan satyp jemi $2 gazanmaňyz hem mümkin. Ýa-da her birini $2 satyp $200 gazanmaňyz hem mümkin. Gatnaşýan wagtyňyz näçe gazanjagyňyz belli däldir. Şonuň üçin dollarda ýazylan ýazga üns bermeň. Diňe tokeniň sanyna seredin. Beşinji maslahatym: diňe airdrop'a gatnaşyp ýaşaryn diýip pikir etmeň. Köp airdroplar umuman hiç hil token bermän hem biler. Gatnaşan wagtyňyz şoňa hem üns beriň. Eger hakykatdan hem token paýlasalar, onda mugut token gazanarsyňyz. Egerde paýlamasalar, onda gatnaşma üçin sarplan 3 minutyňyzy ýitirersiniz. Başga ýitirýän zadyňyz ýok. Edil şeýle pikir bilen airdroplara gatnaşmagy maslahat berýärim. Ýene de bir maslahatym, eger boş wagtyňyz bolsa, proyekt barada biraz köpräk maglumat ýygnajak bolun.
proyektin saytyna girip görün, nämeler ýazypdyrlar, kimler düzüpdir, nämeler edýärler, şu soralara jogap tapmagy synanşyň. Sosial ulanlaryna girip görün, proyekt diýermi ýokmy, post goýulýarmy ýokmy, şonu anyklajak bolun. Egerde dünýä garaşyňyzy östürmek üçin internetde türkmen dilinde gowy informasiýa berýän çeşme tapyp bilmeýän bolsaňyz, onda size Tolkun TV kanalyny maslahat berýärin. Kanalda türkmen ildeşlerimiz ilm, tarih, texnologiya, sungat we başga-da bir näçe temalarda gyzykly, ören köp maglumatlar gurrun berýärler. Videolara tamaşa edin, kanala agza bolun we tesirlerde Türkmen Trader'dan barandygyňyzy ýazyň. Biz bolsa dowam edýäris. Airdrop'un näme nädip gatnaşmalydygyny öğrenen bolsak, onda edil häzirň özünde dowam edip duran bir airdrop'a gatnaşaly. Ilki bilen CoinMarketCap saytyna geçýäris. Saytyň linkini videonyň aşağında goýup gitjek we sayta agza bolýarys. Sayt bir näçe dilde ýazylan we özüňize amatly dili saýlap bilersiňiz. Men başdaky duruşýaly ingilisçe goýjak. Sayta agza bolmak üçin sign up düýmesine basýarys. Açılan pencerede e-mail salgymyzy ýazýarys we açar söz, ýagny parol ýazýarys. Ondan soň create an account düýmesine basýarys. Elektron poçtamyzy tassyklap sayta girýäris. Menyudan learn bölümini saýlaýarys we earn düýmesine basýarys. Açılan sahypanyň biraz aşagyna gidip Plasma Finance proyektini tapýarys. Egerde şu ýerde this campaign is live ýazyk bar bolsa, demek airdrop entegam dowam edýär we oňa gatnaşyp bilersiňiz. Egerde beýle ýazyk ýok bolsa, demek airdrop eýam gutarypdyr we oňa gatnaşyp bilmersiňiz. Gatnaşmak üçin earn PPay düýmesine basýarys. Plasma Finance proyektiniň sahypasy açylýar. Sahypanyň iň aşagyna geçip Take the quiz düýmesini tapyp basýarys. Proyekt barada öwredilýän bir näçe sapaklar görkezler. Şol sapaklary okap, proyekt barada bir näçe maglumat toplamaly we test geçmeli. Airdrop'un düzgünlüğü hem şundan ibaret. Size bunun üçin wagtyňyzy gitirmek zerur däl. Sebäbi biz häzir size testiň hemme jogaplaryny görkezeriz. Onda näme teste başlamak üçin start düýmesine basýarys. Next düýmesine basýarys. Bot däldigimizi tassyklaýarys. Düzgünler bilen razylaşýarys. Köp soralýan soralara jogap sahypasyny okadyňyzmy diýip soraýar. Men okadym. Yes düýmesine basjak. CoinMarketCap saytynda agza bolanymyzda ýazan e-mail salgymyzy ýazýarys. 8 belgiden ibarat bolan Binance ID-ni ýazyň diýär. Binance ID-ni tapmak üçin eger telefondan girýän bolsaňyz profil bölümine girmeli. Eger de kompýuterden girýän bolsaňyz hem profil bölümine girmeli. Binance ID-ni ýazan soň soralara jogap bermeli. İlkinji soragyň jogaby all of the above. İkinji soragyň jogaby liquidity mining. Indiki soragyň jogaby you have to be careful diýip başlaýandyr. Indi bolsa birlik belgini saýlaýarys. 5-nji soragyň jogaby hem all of the above. Iň soňky soragyň jogaby hem PayPal. Indi bolsa ERC20 adresyňyz ýazmaly, ýagny Ethereum adresy. Birjadaky adresyňyz ýazmaly däldir. Trust Wallet'tan ýa-da MetaMask'tan alyp ýazyň. Proyekt baradaky täzeliklerden habarly bolmak isleseňiz, sosial ugamlaryna goşulyp bilersiňiz. Ve iň soňunda submit düýmesine basmak kaldy. Sahypada genelde bir gezek bot däldiňizi tassyklap, submit form düýmesine basmagy hem ýatdan çykarmak. Ine de biz airdrop'a gatnaşdyk. Şeýle airdroplardan habarly bolmak isleseňiz, airdroplaryň jogaplaryny tapmak isleseňiz, biziň Türkmen Trader Airdrop, ýagny GSK Airdrop kanalymyza goşulyp bilersiňiz. Videomyzyň hem soňuna geldik. Eger de video size peýdas degen bolsa, onda haladym düýmejine basyň. Kanalymyza agza bolun, videony dostlaryňyz bilen hem paýlaşmagy ýatdan çykarmak.